Biz hakkımız talep etmeli. Bay döwletimiz waka näme üçin biz daşary ýurtlara gelip gulçuluk, men hakyky men hyzmatkarlyk ýapyp pul gazanýan. Biz garyp bolup ýaşaýasa milletin içinde, watanyň içinde. Gezmäne gelen wamy 5 manat gazanmak üçin diňe hemmeňiz azap çekmäne geldiňiz, pul gazanmana geldiňiz. Daşary ýurtda işleýän türkmenler agzy bir bolalyň, ýurdumyza gideliň. Öz Türkmenistanymyzy baýadalyň, biz baý döwlet. Näme üçin işläp bilemzok, näme üçin aýlyk ýok, aýlyk bolsa da yetenok bize şol aýlyklar. Hiç kim vatan, men Türkmenistana canım gurban watanyma. Men gidip paýta ýyjak Türkmenistana. Näme üçin hemmeňiz şu bilýärmi daşary ýurda siziň goşondyňyz gidip dur. Gaýtyp bizim ýüzümizden daşary ýurtlar işläp ýören ýurtlarymyz ösýä. Bilýän bolsaňyz azajyk kelläňizi işlediň. Men gelenme 1 ýyl boldy men çydamok gidesim gelýär memleketime, paýta ýygasym gelýär. Öz ýurdumy ösdüresim gelýär men. Sen geplemede, sen otur, sen nämäni bilýän. Düşüneliň. Yalan meşruatlar. Özüňiz görüp gelýäňiz. Görüp gelýäňiz siz. Men aýaňyň 1 ýyl boldy. Ýöne binamys bolup işleýär. Namys etýän, daşary ýurtda hyzmatkarlyk ýapyp ýörenme. Ýöne men mejbur. Men prezidenta baryp men maňa jaý sat ber diýip bilem. Oňa men öz eklenjim maşgalam berip tutmak üçin men özüm gazanmala. Ýurdun asudalygyny biz saklamaly. Biz gazanyp biz taza meter Türkmenistan ösdürmeli. Biziň nebitimiz, gazymyz waka biz nähil ýurtlarda syňsyraşyp ýör. Haýsy çağalaň içinde oturup çay içesiňiz gelen ok. Assalamu alaykum. Oğlan garnaşlaryň toýuny toýlap ýasyna gidesiňiz gelen ok. Bärde akyl satmaňda gelecekki çağalamyzyň aladasyny edeliň. Biz hem özümüze zulüm edýäs, hem çağalarımıza zulüm edýär. Şu ýurtdaşynda işläp. On bir çak çeni bar. Watanmyza hiç kim watana dönüklük etmeýär, terrorçuluk etmeýär. Yani canım yani men pikir edip görün şu gece yatımda pikir edip görün siz. Biz Türkiye goşan edip otur. Bizim yüzümüzden nereden fabrikler ötüp otur. Biz öýlerde işleýär, öýüňe ýerleri ejetin kakatyny biz endi tatile gitýärler gezmäne. Derek bulan gady bam satmana, toğu bam satmana. Biziň negiden baýlyklarymyz bar. Biz garaşsyz döwlet, biziň demokratiýamyz bar. Näme üçin agzy berip bolamdyk? Barymyz türkmene millet parazlygy goýmaly. Türkmenistanda 6 sancak, 5 sancak vilayatlara bir-birimize ganym bolmak, düşman bolmak agzy berilenmeli. Ters düşünmäň siz. Bilerek gelece birimiz sana bir dağda edeyim. Biz Türkmen diňe Aşgabat ene veçenni şu tarafı Türkmen kalan yer Türkmen näle gelece. Şey diýär gurbanlyk. Yok, yerlerden hemmeňiz bara öz başda kamera, video çekin, göýberin köpçülüge. Hemmeňiz öz arzularyňyzy aýtmaly, prezidente ýüzlenmeli. Aşgabatdan gülledi, bollun adaçkon grada goýdun, owalardan fabrikler, fermalar gurmaly. Potrotlary suweltmeli. Men ömürme ekrançylyk paýta bilen meşgullandım. Ýöne nädeýin paýtalamam gurady. 2 ýyl men boş çykdym. Gitdi, men öýüm krizis. Ne mecbur bolup geldim men şu tak tügeleme oğlum gıydym yetişdi. Olar öyle işi etmeli. Men mecbur etdim men. Gelece sana 5 günlüğümü ver getir 5 ocak jurnala. Yok cin canvara oyun çın oyunun pikirlenip görün biz yat yurtlarda bilýärmi biz başka yurtlara goşan etýäs gidip şunu Türkmenistan'a ne Türkmen biz vara bilýärmi ýylyň gelmegi bilen yurtda adam almaýa Türkmenistan'a gitdi say krizis bolýa iň garip döwlete öwrülip barýar. Men köşke deýdesim gelen ok men maşgalama men Hudaýa şükür agdy ber maşgalama men köşküň dawatyna medemok. Men prezidentime da dil ýetiremok. Öňe biz garaşsyz. Biziň hemme zatda geplemäne biziň hakymyz bar, siz şoňa düşünün. Garaşsyz diýmek näme diýmek?
Diyalek bir de durmuşumdan razı ya. Allah can durmuşuma men gözümem yok. Yayında Beş parmağımızın den olmaş yalaky adamlarım şonyaly. Birinin bilen we tebigi taýdan oňa alham berilýär, şahyr bolup bilýär, artist bolup bilýär. Men daýhan, men Hudaýa şükür günümden nähilede. Men daýhan maşgalada dowlan. Daşar yurtlarda men öz gidip öz ýurdum diýişdesem bolmaýar. Men o girdejim, men hojalyk meklep bilen ol. Men näme deýin köçä çykyp gedaý bolup el serpot bolýan.